Salam çagalar! Diýip, 31-nji dekabr güni gapyňyzdan Aýaz baba girip gelse nähili? Elbetde, çagalary hakyky Aýaz babaň bardygyna ynandyrmak gaty kyn, ýöne olary Täze ýyl agşamynda begendirmek örän aňsat. Bolmasa biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biz siziň ýollan sowgatlaryňyzy hemişekilerimiz ýaly siziň perzentleriňize, siziň ýakynlaryňyza we şol bagtly pursatlary öz YouTube kanalymyza ýerleşdirip, siziň hemmäňiz bilen paýlaşýas. Siziň çagajyklaryňyza edil olaryň özi ýaly datlyja tortlary, dürli süýjülikleri, baýramçylyk sowgatlaryny ýollamak isleseňiz, biziň bilen habarlaşyň. Goý 2022-nji ýyl siziň üçin geljek ýyllaryň iň erbedi, geçen ýyllaryň bolsa iň gowusy bolsun! Ana, şol agşamdaky biziň wagtymyzy öz araňyzda paýlaşmak üçin howlugyň. Il içinde Täze ýyly nähili şadyýan garşy alsaň, bütin ýyly şeýle geçirýärmişiň diýen gürrüň bar. Şoň üçinem biz Täze ýyly siziň bilen bile garşy almaga taýýar. Onda näme, 31-nji dekabrda Täze ýyl agşamynda görüşýänçäk, hoş wagtyňyz!